Kare, Maral apa. Men sizi tanıman. Aha. Ýaňy tanyşdyk, daha dogrusy. Men sizi köp gördüm kameralaryň arkasynda. No, birinji gezek siz bilen tanyşypmyz. Как будто hazır men sizi dawnodan beri tanıtan tek bolduk. Ikimiziň enerjimiz bir-birimize kanday denk geldimi bilinmän. Men sizi tanyman, sizi tanamaýan adam ýokdur da, no tanamaýanlar üçin bir özüňizi korotki tanyşdyrsaňyz. Tak, tanyşdyraýyn. Men Maral. Boldy. Wsё, iz ýok. Ýok. Men Maral, Lebapdan. Aslym Denowdan. Tursiýadam уже можно сказать ýaman köp ýyl. Neçe ýyl? On on beş ýyl. On on beş ýyldan bäri bärde? Haý, on beş ýyl. On beş ýyl? On beş ýyl boldy oba. Geldim, bärde okadym, uniwersitet Men ýaňky sözüňizi bölüp okman, kamera arkasynda neçenji ýyldygyňyzy öwrendimi? Haly ynany bilem ýok. Real. Aýtmaly emes ony. Real ynany bilem ýok. Ony aýtmaly emes. Daway kommentariýa ýazyň, Maral apa neçenji ýyl? Men haly ynany bilem ýok. Ýok, ony aýtmaly emes. Dowam ediň. Hawa. Tak, bärýe geldim, uniwersitet okadym. Istanbul uniwersitetinde okadym, fransuskiý ýazyk, literatura. Ony bitirdim. Ondan soňam aslynda kaskadýorçylyk edendim. Men öňki reportažlarymy görenler bar bolsa, zaten men hakda bilerler biraz. Görmedim. Görmediňmi? Haý, ondan soň Kanaky kaskadýor? Ýa kinolarda. He, arka, he, olary gördüm arka planda. Waý be. Ýa, kaskadýorçylyk edetdim men öň. Kaskadýorşatym. Arka planda urşadyň rollarda da? Arka planda emes, bildiň nemede. Kinoda. Kinoda o arka plan emesden şu glawnyda. Menem menem bir gezek kinoa gitdim, arkada geçi aýlandyryp ýörerdim. Geçini tutup aýlandyrdy. Ýok. Этот ular zat bolady, ular figuran bolady. Hawa, figuran. Geçide öte gidesene. Siz уже polny kinoda uruşdyňyz görä. Hawa. Hawa, men w общем-то Tursiýadaky bütün, можно сказать, ýüzde az aýdamasa 80 prosent nemeniň oýunjylaryň hemmesiniň kaskadýorçylygyny etdim-de. Hawa, dublirowat etdim. Gyz oýunjylaryň? Gyz oýunjylaryň hemmesiniň uruş sahneleri, neme, motordan düşme, motor sürme, maşyn gelip urmasy, kylyç, at, w общем-то hemmesi. Iň opasnyý sahne kaýsy sahne boldy we kaýsy kinoda mesele? Iň opasnyý sahne hazir meniň zadymda duran. Nemaly? Instagramda durupdy. Hawa. Allaýan kaýalardan neme ýip üzülip gitdi. Meselem, gitdim. Prям kinoda, karoçe. Prям kinoda. Dagdan pese gidesen, nu seni tutup duruplar taka ýarka. Hiç kimem tutan ýok. Boldy gitdim. Gelinliýem bardy üstümde, wsё gitdim. I gelinliýem üstüme ine şuna gitdi. Bolup şuna edip paka çykynça. A zat ýokmy, ýip ýokmy? Zat bilen awtokran bilen tutadylar-a. Ýok, o ýip üzülip gitdi. Şo ýip üzülip gitdi owa. I samyý glawnyý o ýanda neme bar hem, wodolaz. Wodolazam durupdy şuny edip. Bu pikir edip oturan haly kino çekilip oturan dep. Wodolaz, wodolaz dep kiçiräkler hala şunak oturan desem. Soň zat poka oňa seslenip muny gitdi çykardy. Uýam ýaman neme-de metrosy hem zat-da. Beýik dag. Beýik owa. Serýozno beýik dagdan gaýtdyňyz Owa men saňa soň görkezeme. Waý be. Men şuny merak edemende köp adama interesno bu zat. Men bir gezek geçi aýlantyrandym i pulumyzy alyp bilmedik şirketden de ajanslardan arkada geçi aýlantyrdyk we bizlere dediler ki dört beş gezek gidersen soň haftalyk puluňy beremiz dedi. I menem bir gezek gitdim soň uje maňa ýakmady skuçnyý geldi arka planda geçi aýlantyrmak. E siz meselem neçe gezek gitdiňiz we kança pul alyp ýördüňiz? Normal pul beredilermi stoýşi pul? Näme üçin sen geçi aýlantyrdyň? Bilmem şoňa sahnede geçi aýlantyrdym bir gezek. Ýa bir gezek zadam gitdim. Bu Atatürk'ün kinosy oýnaldy. Çukurdaki adam oýnady. Kim ol şo çukurdaki glawny roldaki adam? Ýamaç. Näme? Aras Bulut? Aras Bulut Atatürk'ün glawny rolunda oýnady we Çanakkale'de snimat edildi şo kino. Owa. E, uruşly kinoda. E şonda hem karoçi men zat boldum, asker boldum. Am arka planda da görünmese. Как будто armiyadaki tek taýýarlyk görüp 3-4 gün öňünden awtomat tutma öwrederler we hemme kim deňeden ýüreme öwrederler. Amma aýtdym, ýok gerekmez. Inardan hem pulumy aldym men gaýtdym. Оказывается, setlerde zat eken, haftalyk bir ekenler. Ýok, sizlerde onda haftalyk şoňteke. W общем-то, ajanslardan gidesen, ajanslarda neme bulan wagtyň, nime şo figuran bulan wagtyň, owa, u ýanda şoňteke. Olar ajanslar prosto pul zat ederler-de. Ul adam ulanarlar deseň bolady owa. A biziňki çisti ýapgyn, çisti nime bir komanda bardy. Owa. Kaskadýorlaryň komandasy bardy. Baratdyk, zat aýdylady saňa, w общем-то, şo nime rol, kimiň ýerine oýnasaň. Çisti wot karawana barasaň, karawanda seni taýýarlaýdylar, şo oýunjy bilen ýan-ýana ikiňizler taýýarlaýdylar do konca. Soň gidesən dagy bile, onuň edip bilmän hemme sahnelerini sen edesən. Şonka priçeska, şonka. Hemme zat, owa. Hemmesine hem özüme meňzimen. Stoýşi pul berediler takom. Koneçno berediler. Şo wagtda berediler. Hazıram beredi ondan. Beredi randerlar, только men уже öz işimi açandan soň soň koydum onu. I men bir zada hayran kaldym, Çanakkale'de syomka boldy. E soň kaskadyorlar bar. Kaskadyorlaryň glawnysy türkmen beçe eken. Kaysy? Bilinmeýän, e men Çanakkale'de bardym. E kaskadyorlaryň hem glawnysy bol eken. Uruş sahnelerini düşündiredi. E berden gel, sagdan gel. Şonuň karoçe şo Atatürk kinosynyň çekilen wagty glawny kaskadyorlar, kaskadyorlaryň glawnysy türkmen beçe eken. Kaysy, sen kaysy komandadadyň? Men arka planda, ýene soldat. Ha düşündim. O, o interesno karar standlar bar. Neme, bizleriňki ne Rüzgar standdy. Men adyny bilinmeýän. Men karoçe arkadaşlarym bilen daway kinoya gidemiz, kinoya gidemiz boldy Çanakkale'de syomkada kinoya gitdik. E soň bardyk, e, bilensiz ular aýry nahar ýedi, ularyň oturgan ýeri başga, aýdyşymyz karamanda zatda bizler как обычно müňte adam soldat bolup armiýadakidek nahar iýip otyrmyz kazarmada, ular отдельный ýerde ýotan we bularyň başlygy bol eken. Şo öwredidon uruş sahnelerini sagdan gelmeli, çepden gelmeli, ýykylmaly, tekine mat goýa ekenler. Interes, interes etmek üçin we şulary karoçe nime diýler, kurgujysymy şonuň? Neme? Hazır aýdaman. Şernazar. Şo kaskadýorçylaryň ýönetmeni diýeli o zaman şuňa da. Ýönetmen neme? Zat ne ýagşy boldy indi ýadymdan çykdy. Kaskadýor ýönetmeni diýeli da. Ýok, onda emes. Ady barmy? Bar, ady bar. Neyse, ýadyma düşdi. I şo kinony gören adam bar bolsa, Atatürk kinosyny pesde okasyn. Şo Türkmenleriň ady hem ýazyp durun. Owa. Kaskadýorlaryň ady. Bilesenmi nime boldy? Ine şu celý ne başga standlarda hem we türkmenler bar. Bizleriň türkmen beçelerimiz bar we halyam bar. Halyam bar, öňem bardy, bizler bar wagty hem bardy. Indi açak bolup oturanym zat, naprimer, IMDC diýen bir nime bar. Bilesenmi? Bu toplulykmy? Ýok. Bu nime? Dünýä boýunça kinolaryň w общем-то zady bar. Nime kinolaryňda nime çykady i şo ýanda zat bolady. Naprimer, kim oýnan, zat eden, w общем-то Golliwudyň desem bolady-da, bilesenmi şoňkideki internetde zat bar. Ot şo ýanda hem bir türkmen bizleriň standda Guwanç bardy Akiýew, ine şo i meniň i treneriň ady bar. Bizleriň ne standyň saýfasy bar. Ana şonda Kurtlar Vadisi pusy bar-a. Kurtlar Vadisi pusy bardy. Soň Kurtlar Vadisi Watan bardy. Şo Watan. Oýnadyňyzmy Kurtlar Vadisini? Owa, Kurtlar Vadisi şo başdan soňa çenli bizerdädi. Ondan soň Kurtlar Vadisi Watan Antalýada çekildi ine şonda. Meniň pikirimçe hazir şo figuranlara polibom ýene ýagşy pul beredondirlar. E figuranlara hazir. Figuran emes, ýaňky. Ýok, standlara. Kaskadýor nime? Standlara, kaskadýorlara berediler. Halyam berediler. Ýagşy pul berediler. Конечно, bu sen haýatyň tak, dur, türkmençesi. Жизниň bilen zat edesen uýanda. Türkmençesi de orusça aýtdy. Ya короче bu kanalda liboý arkaýyn her hili dilde gepleşip bileris. Milletparazçylyk ýok. Ister edebi dilde gepleýin, ister orusça gepleýin, ister türkçe gepleşiň problem ýok. Açyk goltan zadym siz maňa siziň men sizi dowamdan bäri takip edemen we kany desem уже почти bir 4-5 ýyldan bäri desem ýalan undan hem köp. Siz bu açdyňyz organizator şirketi. Men hem şo wagt Istanbuldadym, okutdym bärde. I birinji meniň pikirimçe bu organizator şirketi siz açdyňyz. Toýlarda, dogrymy? Toýda organizator bolmaly. Undan öň kanday düşünerdik ki toý açjakmy? Özüň maşyn tutmaly, özüň ony etmeli, soň unaka, munaka, munaka. E soň organizatorlar çykyp başlady. Men aýtdym, organizator nämä gerek? Men şu gep aýtdym özüm. E dedim, organizatorlar nämä gerek, moşennikler. Hudaý bar aýtdym. Dedim, organizator nämä gerek, moşennik dedim. Az men özümem gelin maşyn gepeşip bilemen, özümem aýdymçyny gepeşip bilemen. Bu dedim, polibom gepeşip berip oturmasa üstüne pul işip goýup otandyr. Polibom dedim, işläp otandyr pul dedim. E soň düşündim-de, özümem toýa çykansoň aýtdym, menem kamera arkasynda menem muzykant, klarnetçi sat diýip. E soň düşünip gördüm-de, na samom dele organizator gerek. Näme üçin onda ýaňy toýuňy maňa aýtdyň edip berdim diýip. Ýok, şuny karem şuny aýtdym. Näme üçin bilesizmi? Toýlarda başinstwo şu zat bolady. Giýewiň dostlary söz beredi. Maşyn mende. Ýüzde ýüz. Ýa giýewiň dosty aýdady, kameraçy mende. I toý güni ýok. Bittesi aýdady, gelin maşynyň menden, parikmaheриň menden, geliniň köýnegi menden. Toý güni telefonlaryny açmyrlar-da köp toýlarda şonaka zat bolady. Ä şunaka-da organizator bolsa meniň pikirimçe, hemme zat ýerinde we bitta adam tutup bileseň, e kany gelin köýnek? E kany geliniň zady ýa diýip sorap bileseň. Dostlaryňda mesele bolmady. Men ene apamyň toýunda şunday boldy. Hazyn bärde aýtdym. Aýdaberemen. Korоче ýezdemiň dostlary aýdady maşyn getiremiz. Hemme kim dedi maşyn gel biri maşynyny birini u hemme kim dostlar bolady aýdady aýdady. I toýda ýok. E soň ýezdem nimşe dedi öz kisesinden pul tutat çykaradynam dostlaryna maşyn kirala beredi. Tik takdan. Giýew öz dostlaryna maşyn kirala beretan tolko şu toýda maşyn sürüňler diýip düşüniň. Dostusy sen we toýa maşynsyz gelip şondakan zatda. Men уже I şonda men düşündim organizator gerekligini. İşte men уже şo nimeden уже öwren nimede уже görüp görüp hardym уже. I klientlere aýdaman karaňlar başdan. Şunuňkitäk ediňler, munuňkitäk ediňler, garaňlar soňundan o sizleriň aýdyp oturan adamlaryňyzlar bolmady diýip. Sözüni tutmady. Bolmady. Mesele, garaň indi maňa interesny bolan zat şu, neşde oşo toýa çykdyňyz, neşde toýy akkuratno alyp bardyňyz ýa-da neşdesine problema boldy bilinmän, hazir gepleşemiz. Aýtjak bolýan zadym, bizleriň toýlarda şu tarapyny üýtgetmeli dedigiňiz bir ýer barmy mesele? E şu tarapyny üýtgetmesek bolmady dedigiňiz? Bar koneşno. Neme tarap? Ine şu birinji klient geledi ýa, o işte şu birinji gelen wagty, wot naprimer oňa hemme zady ynamdak sunum edesene, aýdasan, naprimer ine şundak, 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 şundak aýdan wagty diňlemeli. Diňlemeli. Köp bilim özlerine köp bilen tek edip, kak budda hazir şuny özleri gidip eden wagty şony arzana çykarjak tek dep düşünmeli emes. Потому что ýyllaryň bärde tejribesi oturan. Naprimer, men olaryň nime toýunyň iň özel gününi, iň krasiwy gününi, iň ýagşy zatda zat edesim geledi. Olar pikir ederdiler, e, nawerno 5 manat pul köp kazan oturan ýaňky sen düşündik. Çünki düşünesen. Soň bolmady. Olaryň aýdan tek bu olar ynamdaka başda gelen wagty, koneşno, her kimiň hem iň ýagşy güni şuna wau edesleri geledi. A ony hem tolko olaryň predstavit ededirän özleriniň eden wagty wau bolmady ol. Потому что alada o toý gün gidip sen gelin saç makiýažym kaçan gelesen, nirde sen demisen ýa-da maşyn nirde kaldy demisen. Большинство kameraçylar toýa geç geledi. Kameraçylar. No, sen kameraçylarymyz emes. Kak položno saady saadynda geledi meňkiler. Конечно. Kameraçylar toýa geç geledi. Özüm muzykant bolan üçin aýdyp munda indi. Hemişe ZAGS-a barsagam, mesela toýa baratdyk. Oturamyz ýa kameraçy ýok, ýa muzykantlar ýok. Soň muzykant bilen kim gepleşdi? Eý, Alişer, sen muzykant bilen gepleşdiňmi? Eý, Fedik, sen kameraçy. Şunaka bolar diýip oýunda bilesiň, большинство. Hemme kim bir zat agtaryp başlady. Eý, kameraçy nirde, diýip zat nirde? A toýda bir organizator bolsa, Mesela başda barada ene kameraçy hem geledi. Kernaý surnaýçy hem geledi, kak poложено gelin maşynam durardy. Hemme saat saatynda geledi. E meniň hem zadym bar. Meniň iň nimem hassas nimem şu işimde disiplina. Disiplina bolmasa meniň üçin bolmady. Tans ekibimde hem şonuňki teke saat saatyna, dakika dakikasyna şu başdan şu irdenden başladyk şu kameraçy, gelin maşyndan başladyk. Hemme zada saat saatyna, dakikasy dakikasyna bolmasa bolmady. Naprimер meniň işçiler. Zatlar только. Слишком важный zatlar bu. Конечно, ol bir tasynyň iň takoý günde жизньde bir gezek bolady. Belki ikinji gezek bolmady. O ikinji gezek toý edenler aýdyp oturma. Maka toýlarymam bolady. Bolady, ikinji gezek. Bolady. Peki bir klientde ýene bir gezek tazadan öýlenen wagty hyzmat etdiňizmi? Etdim, конечно. Üçünji gezegem etdim. Skidka ýokmy öňki toýundan? Meselem, birinji toýunda, ikinji toýunda skidka, üçünji toýunda daha-da skidka ýokmy? Ýok, şunaka sluçi boldy. Naprimer, geldi, zat etjek boldy, etet, toý etjek boldy, bilinmän nime boldy, şo gelin bilen bir zat boldy, otkaz etdi. Hemme zatlar ed, uje taýyn duran. Hemme zat tölengi. Hawa, ýok, nemesi, zady, öňünden. Kapora. Kapora berildi, owa. Soň Karisen 20 gün ötenden soň gelin ýok. O şimdi dedi, durubersin şo pul dedi, men gelemen dedi. Gelin nerede? Soň bilinmän soň başga gelin geldi. Soň tak получилось, что uýam ýok. Soňunda soň başga gelin geldi. Men aýtdym, meniň üçin tapawudy ýok. Gelinler hemmesi почти bir nime zatda. Men prosta aýtdym, gelinli, gelinligini gitsin dany değiştirsin. Başga razmer. Başga, başga şo özüne laýyk neme istese şony etsin. Şo puluň seniň şo puluň. Kapa beren kaporaň ýanmy diýen bir sadam etmedi. Sen şony zat etdiň boldy. Soň öýlendi. Waý be. Ýaman problema. Meselem maňa interesny bolan zatda indi men ýaňy hem aýtdym kamera arkasynda toýuň zadyny köp bildim az toý hakynda gepleşsek menem köp interesny zatlar aýdyp beremen. Siziň mesele şu organizatorda bolan wagty ýaňy hem aýtdym e toýuňa mesele muňa söz beremen e bunuň geledi aýdymçyň menden Farhad Oraýewi getiremen bu şunakan söz berip dostlara söz beredi diýoň. E soň kanday interesny zat ýaşap gördüňiz söz beren zatlara gelmeýän iň interesny zady. Iň interesnisi kandak hemmesi adam interesno kara indi. Naprimer ine. Haýran kaldyňyz mesele barasyz şu zat gelmeýän toýada. Ýok ine ol haýran kalmaga gerek ýok. Dag bilen irden turasan jaň ededi ýa damat ýa gelin jaň ededi. Maral apa maşynymyz ýok nimiş etmeli indi hazir poka meniň saç makiýažym oňarynça pažalsta maşyn tapyp beriň ýa zat edip beriň diýdi soň Şo wagty men aýdaman, men saňa aýtdymmy? Aýtdym. Näme üçin gepimi şo wagty diňlemediň? Indi şo wagt hem zat edip bolmady. Reski srazy aýarlap. Hökman ýa neçe bolsa hem maşyn şo wagtda. Soň dwaýnoý baha možno. Ýok, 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 ýok. Men ondaka zat edme. Ýok, ýok, men onuňkideki zat edme, ýok. Fırsatdan faýdalanmak ýok. Ondaka zat ýok. Birlerine meňzetme. Hiç hili dwaýnoý baha goýup zat. Ýok, ýok, ýok. Ha, şo, şo wagtda şo maşyn şo 10 bolsa 10, 5 bolsa 5. Hazır indi bärde köp adam indi hazır siziň işiňiz hakynda gepleşip köp adam pikir eder. Maral geldi özüni reklama etdirip oturan zaten men aýdyp geçeýin şurada hiç kim Maral apanyň özi gelmedi men özüm ýazdym. Apa geliň maňa interesno şu işi kuranyňyz hal işiňiz temasyndan gep dogrymy? Reklama gerek ýok ki. Ýa şu men şony boldy. Men özüm çagyrдym Maral apany we maňa interesno boldy siz bilen söhbet etmekde. Ýa hiç kim düşünmesin Maral özi çagyrtyrdy özüni reklama edip otan falan filan dep. Nu sizler bilen hem çekemiz karoçe tapady. Ondaka zatlara gerek ýok. Bizlere reklama gerek ýok. Nu reklama gerek toý. Ýok haý şunaka reklama gerek ýok da o pikir etmesinler da što zat bolsun boldy. I men sele şuna çek olup manda bir iş kurmak slişkom kyn. Lýuboý iş bolsun bu ister feature house aç, ister bir organizator şirket kur, lýuboý iş kurmaga maksat emes. Dogrymy? Bu iş kurmaga maksat. Meselem men ine şu ýem meň özüm işimde noldan başlatmak aňsat emes. Men hem şuny biznesde göremen. Ine kande siz organizator şirket görseňiz ýa-da kande bir salatçy toý organizator işini görsem men hem şuny işimde göremen de. Kyn. Müşderiler bilen düşünişmek, özüň ne kadar kaliteli olduğuňy anlatmak, bir ýere gelmek we işçi işletmek, ooo. Celý istoriýa. Ýaman kyn. We hemişe aýdarlar-da, men köp şaka wideolar izlemen bu başary hakynda, başarly ol, başarly ol, işte ne bileyim Steve Jobs bolsun hemme zat izlemen we hemme kimem aýdar-da, zat, işi ýönetmek slişkom kyn. Bir işi ýönetmek, başda durmak slişkom kyn. Men öň düşünýärdim ki, başlyk bolsaň aňsatdyr. Başlyk bolsaň aňsat we işlisen barasan ýene bu gelen başlygy baý etmäge bar oturman tek da tipa düşüne ama ýok onuň arka planda düşünen zatlary işleri uh uh newozmojno da kellara ýeterli lutçy bir ýerde işçi bolsaň daha iyi kellaryn ýok Можно сказать da. Dogrymy? Indi men aýtjak bolgan zadym şu haz bizleri izlejek görüp otan indi bir iş açjak bolgan adamlaram bardyr gyzlar bardyr oglanlar bardyr tapawudy ýok bu iş bolup biler siz özüňiziň işiňiz hakynda aýdyp berseňiz kanday boldy We birinji siz açdyňyz. Nirden geldiňize gelip organizatorda? Men okuwdadym o wagtda, studentdim men, okap ýörýändim. Şo wagtda bizlerde okuwda zat bardy. Nima her kim öz ülkesini tanytma zady bardy. Ot ine şondan Topluluklar. Topluluk bardy. Şo Türkmenistany tanytmalydy, zat etmelidi. I şondan gitdi. Gelin maşynlaryň bezelenini özümiz dikdik öýde, naprimer. Tansçylary, zatlary çäre boldy. Kim bilen dikdiňiz? O wagtlar neme, enem bilen. O wagtda zat bardy. O wagt pandemiýady. Ýa nime üçin aýtjak bolupmyň da? Pandemiýadan öň. Şuny aýdyp geçeýin, nime üçin muny aýtjak bolupmyň? Çünki bir işe başlaýan wagty hemme kim seniňkide ynanmady o işe. E dawa gelin maşynjyýa barybam ony ynandyrmak aňsat emes. Äkeý garaň şunaka iş bolady. Ene şunda edemez size iş tapyp beremen, toý tapyp beremen, aýdymçyýam baryp muny ugowarit etmek aňsat emes. Hemme kim bir ýere gelenden soň sen bilen işleşjek. Dogrymy? Slişkom kyn. Ve men munuň farkyndaýym we o ýüzden size sorap otyrman-da, kanday boldy, kanday işi Şu wagt ine gara prostoý primer ine şu maşynyň birinji birinji şu pandemiýadan öň wagty bu bärde çäreler zatlar bardy ine. Naprimer şu wagty menden tans ekibi soradylar. Tans gruppa barmy diýip. Men menem mende ýok ýok düşündiň şo wagty men iş konusynda naprimer şu işi edip bileseň ýok ýok mende. Hemme zat bar. Owa şony edemän elimden geleniçe edemän. Soň bir tanyşçy tapdym, ikide tapdym, ony tapdym, muny tapdy. Öýde oturyp enem bilen bize zatlaryny tikdik. Iň başlany tikdik. E, gde-to bir Bärde? Hawa, şu ýerde hawa. Bir iki hepdäniň içinde taýyn edip, hemme zady olary bize şo e, zada çäreye çykardym men şu ýerde. Hmm, Topkapyda boldy birinji. E, hemme ülkeler bir tandady ýa, tanıtma gününde. Wot şonda zat etdim, naprimer. Ondan soň maşynyň bir wot bezeýini men gördüm prosto wot Türkmenistanda kondak edediler. Şoňa primerno şoňkidäki gitdim, şaý-sepleri tapdym, şu ýerde oňa meňzeş, o bu material zat alyp öýde ine hemme zatlar tikildi. I samyý glawnyý soň indi bunu tikdi-ýa. Indi kaýsy maşyny deňemeli indi maşyn ýok, tanyş ýok. Öýüň öňünde otoparkçy bardy, ineme moýka bardy. Moýkada ýan bolsa bularyň türklerini bilseň bir sürü w-oşimte zatlary, maşynlary durandy. Ineme ýagşy maşynlar durandy. Baryp Eke haýyş edip pažalsta maşynaňyzara gikizip, owa gikizip türklere owa zaýdaýyn surata düşürip alaýyn diýip, şonaka edip başladym da soň uje renta karta, uje soň ony et, muny et asta-asta wot çelyý istoriýa aýdyp otman pandemiýa ara düşdi, bu syrada kaldy, soň kaýtaldan kürte zat u bu getirdim men. Ýok getirdim men şo syrada owa getirip hemme zatlary wot çisto soň türkmen toýlary. Çisto başly gelin alyjydan başlady i do konca bianki zatlary. Bu bu şu. Ýaman kyn tolka. I samyý glawnyý hem özümem zatlary agtaratdym. Ýenem özüm türkleriň zat emezden, ýa naprimer özümiziň iş açypmy indi zat edip, a o syrada hiç kim ýokdy. Ýokdy. Hiç kim ýokdy o wagtda. Neçenji ýyl razgory bu bir? 2018, 17. 2018, 17 owa görüň şo wagtda hiç kim ýokdy o wagtda. Al organizasiýa, haly zat ýokdy. Işo zadam bar mesela. Taza bir iş kurasana. Taza bir iş kuran wagty hemme kim bir kele ön ýargy bilen karynda. Eý bu nime? Men naprimer ene men ýalňyz oturyp maňa aýdaman e bula maşenikdi mende. Men özümem toý edip bilemen naprimer da özümem toý edip bilemen maňa nime gerek organizator diýip düşünene. Düşünýäňizmi? Hemme kim işine bir kele zat kardy. Olumsuz kardy. Düşünýäňizmi? Daş özüň karyndaşlaryň ýa. Ýalanmy? Eý nimşe diýseň gerekmez eý başgalar. Uç men gidemende özüm tutaman zat dany o gidä dany biçi köprak pulaýam tutubam biledi. No özüne ýedirmidiranlaram bar naprimer şony. Undakalar adamlaram bar. Aýtjak bolganym şo ynanyp bir zady do konca dobivаться etmek ýaman aňsat emes. Koneçno oh. Bir zada we ýanyňdakilerem seň dek jilli bolmaly. Hemmesi seňki dek düşünen gözüň ýuman wagty şo zatlary çувствовать ederdiň adamlar bolmalyda. Bu organizasiýanyň bar meniň bu işimiň kurmasynyň arkasynda kança azap bar, kança bu nimeler bar, prosto hemme kim zat etmedi-da. Bu bilmedi deşden karydylar. Aha, maral edipdi. Aha, güzel, boldy. Значит, menem edip bilemen. И всё. Iň mesele karaň şu işi kuran wagty, ine işi organizasiýany açdyňyz we iň ýaman günüňiz, e boldy men edip bilinmen dedigiňiz gün barmy? Ondaka gün ýok mende. Bolady mesele. Hemme zat oňarjak bolasan, aýdymçy tapjak bolasan, u bu bu hemme zat problema bolady. I soň liboý işde hem bolady bu da. Minusa düşesen da. Konkret minusa hem düşdüň we bolan ýok we aýdasan uh ýyglasan da aýdasan eý men pohodu mende bolmady da. Ty što ýyglamak bolandy. Munça zat edenden soň mende ondaka zat ýok. Men ýok men şo znaçit wsё boldy nolä düşdükmi Aha, men şirketim diýelim ki nola düşdi. Men başga bir uje alternatiw agtaraman. O wagt men oturyp men aglamaly wagtym ýok meniň. Men aglamaly wagtym bolsa, o zaman meniň etrafymdaky bir süri işçilerim bar. Bulara açyk alatjak. Men aglap oturjak bolsam, olara kim nan berjek? Nu, lýuboý adamyň polýubomu düşedi o wagty bolady düşüp, aý, aý, ço-to men edip ýokmy ýa-da özüne özi somnewatsa edýär. Ýok, onuň teki ýok, ýok, ýok. Mende somnewatsa özümden diýen zat ýok. Men etdim toka somnewatsa. Men dedim, men acaba dedim bir ýerde ýalňyşmy edipman-da. Men öz özümden saýnywat etdim. Nime üçin bolan ýokda? Şu wagty belki nepravilno ýönüň nepravilnodyr belki bilesem. Aý bolup biledi ine o hemişe hem gülüp her gün gülüp her gün zaten mesela toý bolman günem bolady, bolan günem bolady, kazandygyň günem bolady, kazanmadygyň hem bolady. Это не значит, что sen aha всё boldy. Bir gün zat etdiň ýa bir dönem. Ine например ýanwardan ne ýanwardan başlady. Sowuk Toýlar barmy sence? Köp emes. Fewralda ýok. Ýok, Tursiýada ýok. Türkmenistanda bolsa indi Ýok, Türkmenistanda bar, owa. Indi hazir karaýynda az, naprimер, ýok. I soň Ramazan aýy bolady, ýenem bolmady. Soň maý bolady, maý sebäp bu ýenem toýlar, naprimер, bolmady. Düşündiňmi? Hemme zadyň. Bir dört-beş aý toý bolmady. Indi o syrada hem oturmy sen şo wagtda? Oturmaly. Men reklama çekemen diňe. Kanaka reklama? Özümiň işim hakynda reklama çekemen. Wa, öňümize sezona. Bu zatlar bar, maňa interesim bolan zat. Bu ýalňyzdaki tans oýnadan gyzlar oglanlar hemmesem zor tans oýnady gep ýok. We bular güni bilen kaçan garasaň narda tans oýnady. Başga iş etmedimi bular? Edediler, edediler. Olar başga ýerde hem işlediler. Tolko şu beş minut wagt tapsalar ofise gelediler repetisiýa etmek. Da. Hemmesem ýagşy göredi ony jilli adamlar da da işini ýagşy görüp bolady. Jilli bolmasalar hem jilli edemem. Ýok zat diýjek bolupman. Manýak bolady işini ýagşy göreden adamlar da znaýşt wagt tapyp gelip otan bolsa tans oýnamak üçin. Käbir adamlar üçin tans oýnamak boş iş demekda. Ýalanmy? Ýok bu indi owa. Käbir adamlar üçin deşden karan wagty owa. No tolko az naprimer na bizar şu ýerde az daşary ýurtda indi naprimer olar normal işde hem işlediler. Şu işli oturan aýlygyndan kirada ýenem toýlarda ýenem şonça ýenem kazanadylar. En azyndan olar kiralary kapanady, usy kapanady, busy kapanady bir sürü da indi neme. Dogry dogry dogry. Zat da olara. I men meň üçin ýene interesim bolan zat, men özüme muzykant ýene neçenji gezek aýdyp oturman şeýle muzykant saýajyny koý. We muzykant sistemada ine toý sistemasynda sizem uje neçe ýyldan bäri bu sistemada? Beş alty neçe alty ýedi ýyl da uje. Alty ýedi ýyl bolsa meniň hem şonça ýedi sekiz ýyl geçmişim bar menem toýa çykdym. Köp adamlar tanamasa hem azjyklar tanydy. Muzykant toý sistemasynda slişkom köp besplatny toýa gidemiz. Nime üçin diýende meselem bu gün Maralyň apasynyň toýy bolady. Bir gün kameraçy Umutdan ekesi öýlenedi da. Только toý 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 şoňa besplatny toýlar bolady da meselem. Ýa-da şuny aýdaly. Iň soň mugt toýa kaçan gitdiňiz? Iň soň mugt toýa kaçan gitdiňiz? Mugt toýa gidem ýok men. Ýok, az naprimer tak. Indi. Muhtaý gidip görmedim если честно aýtsam. Türkmenistanda ýok, ýok, Türkmenistanda ine hazir taze açdym bir ýanda. Türkmenistanda wot açanym üçin ine hazir başda o ýanda indi ha bärde tanam sen köpüsini, ha tananlaryň hem bardan olaram zat etmediler, naglet etmediler. Türkmenistanda ine naprimer köp tanyşlaryň, garyndaşyň o bu şu bolady ine daýyň ogly ölendi ýa halyň zat etdi. Daýyň ogly ýylynda, daýyň oglyny ha çözersen bir gezek. Haý daýyň ogly ýylda bir gezek. Ömründe bir gezek seniň daýyň ogly toý ededi. Amma şu bar. Kameraçynyň daýysynyň ogly hem toý ededi baryp hyzmat edip gaýtmaly bolasan. Soň daýraçynyň ýeňi hem toý ededi sünnet toýy bolady baryp hyzmat edip gaýtmaly bolasan da. Şoň ýetejem mugt toýa hiç gitmediňizmi? Ýok, Türkmenistanda ine şu iki aý ine şu iki aýam boldy. Dört aý boldy ine açanyma. Şonda bir beş-alty, ýedi-sekiz toýa hem belki mugt gidip gördüm. Hawa ine şu aýdyşyň täk. Gidilerdi. Soň ýok, mugt ekende. Barasy. Azatda şu zat bar, mugt toýy. Soň sen ýöňde toý bolady. Bütün sen nirde hyzmat eden bolsaň, hemme sen ýöňem geledi. Ve mugt toýlar Gelermikenler? Geledi, geledi. Da, korоче. Korоче bir gezek nime boldy? Men koroşotman. Geledi, geledi, geledi. Mustafa geledi. Meň pikirim bir gezek zat boldy. Men men hem toýa gitdim de. Öň zaksa köp gidetdim. Men klarna çalady. E soň hemme indi zaksa giden adamlar bilen tanyşdyk, muzykantlar bilen tanyşdyk. Soň men bir gün Emekim ogly öýlendi. Men özüm kiçgine sekizinji klas beçe düşüniň. Emekim ogly öýlendi otam men Emekim ýanyna bardym. Emeki dedim, toý men, muzykantlary menden. Sekizinji klas beçe düşüniň. Muzykantlary menden dostum. Olara ynanan ýok, hakykat senden geledilermi da. Soň Emekim aýdy, ýok eý dedi, bizler baryp özümiz muzykant bilen gepleşeli muňa Geledilermi? Hazır inansak 8. klas beçe da geledilermi? Soň Emekim bilen gitdik Emekim ötdi. Muzykantyň ýanyna bardyk, muzykantam aýtdy, boldy Emeki dedi, öyle diýmek bolsa size men Emekim aýdymçy. Gelemen dedi, hyzmat Emekim koýran kowdy. E soň hemme dostlaryma aýtdym da, daýraçy, kernaýçy zat. 15 te kernaýçy gelen toýa. Inanmysyz, toýa kabuta. 8 ýaşyndaky beçeniň. Ýok, 8-nji klas. 8-nji klas. 8-nji klas beçe 15 te kernaýçy, ene şu wideony görten bolsa dostlarym bar. 15 te kernaýçy bir. Türkmenistanda? Owa. 7-8 te daýraçy, bir 9-dan, 6-dan boçkaçy. Hemme zat geldi biz. Kabuta pikir edip, berde bir muzykant eredi ýotan dep da. Rozi kernaýçymy ýa gelenler? Ýok, Rozi emes, Islam akeler bardy. Islam akeler, ha, Renatlar, zatlar Renatlar, Islam akeler bardy. We hemme kim geldi-de, haýran galyp oturdylar-da, öýdäkilerem, öý munça adam kanda geldi-de. We şuna çekip, muzykantlar bir-biriniň toýuna mugt giderler. Soň baradylaram. I baran wagty hem slişkom interesno bolady we kabuta özüniň daýysy toýda tans ortaya girip tans oýnap. Bärde tolko naprimer men день рождения enem день рождениýasy özümiň день рождениýamy kutlan wagty bärde Tortsada naprimer özümiň ekibim meniň özümiň ekibim naprimer ine şular ekibimde kim naprimer istese men olar üçin besplatno zat edemem потому что olaram aynı şekilde gelediler sowup berdiler. Baýa wagt день рождения zatlarymy ketdeden kutlan wagty bärde sowup berdiler sag bolsunlar. Hemmesi kabuta özüniň daýysynyň ogly toý edenden gelip hyzmat ederler we muzykantlar şo wagty haýran galdym we gurur duýdum da özüm bilen dedim şunça mugt toýa gidip men ama Hemmesi bir gezekde hemmesi bir toplanyp gezekde geldi da. Hiç siz şoka mugt toýa gitmediňiz karaçy bärde. Ýok bärde mugt toýa haly gidem ýok haly hiç kim aýdan ýok. Birinji toý da mugt toý. Men düşündim sen nereye gittin onu balatran. Janyň sag bolsun yani iş etdiň ya конечно Просто же. интересно bolsa şunça ýyldan bäri temada bolup toý sistemasynda bolup mugt toýa gitmeniňiz Ýok интересно. maňa вот например aýdyp mana toý emesde ine день рождения zatlama gelip etdiler. Но только bärde emes. Narda вот gitdim например. Narda git o, narda уже açyp açmynka уже Да. gidip gördüm bir ýanda organizasiýany. We narda Türkmenistanda zadam gutarmady, toýam gutarmady. Biriniň Hudaýa şükür. rождениýasy, biriniň Hudaýa şükür. toýy. Bärde unça köp toýy bar. Hmm. Bärde ýok, e, Türkmenistanda ýok, целый Her hepde iki hem günüň bar. biri toý. O, Her bar. iki günüň biri O. toý. Только bärde onda emes. e. Bärde. Bärde az onça bir zadam kalan ýok. Şunu da aýdaly. Siz Türkmenistanda hem organizator bolasyň toýy başdan Owa. soňuna çenli. I bärde hem. Owa. Indi men hadi. Türkmenistanda şunaka hazır. E, Bärde polностью toý organizasiýa. He. U ýanda belirli bir nemeler bar. Например, gelinligimiz bar, saç makiýajymyz, tans toparymyz, kürte, milli bizleriň eneşiklerimiz bar, maşynlarymyz bar. И этот aýdymçy tamadalar bar. Ну, можно сказать, ýene только yemek narda ýok, потому что u ýanda restoran. Restoran da bar, Restoran, restoran. yemek, restoran özlerinde owa. Türkmenistanda toý etmek gymmatmy ýa Tursiýada toý etmek gymmatmy? Hmm, tak, ikisi почти bir-bir. Men pikirimçe Türkmenistanda toý etmek gymmat. Ýok, gymmatrak indi смотря kanaka ýerde edesen. Например, diýeli Türkmenistanda Goşaçynarda toý etdi. Farhod Oýrarow hem çagyrdy. Maral tans toparyny hem çagyrdy. Ee, Samadaçy hem Muhabbet apany çagyrdy. Gymmatrak I soň, например, şu toý kança düşedi? Ýenik az naprimer indi gelse kança geledi o Men kimçe bir 10 ming dollardan ötädi. Ötädi. 10 ming dollar. 10-15 ming dollar hem geledi. 10-15 ming dollar. Hawa, bärde naprimer toý etmek 6-7 ming. Az ne naprimer şurada. Hazır soň hemme kim berýär toý etmeye gelemişdim. Bärde şonça mı? Bärde o 6-7. Serýozny bahasyny bilinmän. 7, 8, şonaka. Indi смотря nirde toý etmek isteseň. O gidip o paşa ýaly paşalarynda zatlarda etjek bolsaň, o конечно gymmat. Mesele däl, men şuny aýtjak boldum. Ýaňy hem aýtdym kamera arkasynda, indi как будто öň gepleşmeýän tek tazaldan gepleşeli. Şuny men akkuratny toý etjek. Akkuratnydan kastym 100 adam, 150 adam çagyrmajak. Meselem men tarapdan 60 adam, kyz tarapdan 60 adam. Boldy 120 adam boldy uje. Ä, men zady topma. Ýo tarapdan 150 adam, gelin tarapdan 150 adam. Ýok, bärde ondaka ýok. Men ýapam toý şunday boldy. Gene. Görütmeniz. Ýo tarapdan palança adam, gelin tarapdan şunça adam, şunça adam geldi toýa. Köp da. Köpçülik boldy. Ýok, bärde ýam, naprimer, Köýtendaglar toý ededi, 1000 kişilik toý edediler. Hawa, bar. 1000 kişiligem bar, 500 kişiligem bar. 1000 kişi. Haý, şuny gepleşeli onda kere. Naprimer, 50 adam, 70 adam. Hawa. Giýew tarapdan, 70 adam hem gelin tarapdan. Tursiýada 140 adamlyk. Ha, 150 deý. Ha, 150 hem bolsun. Az danny moment näzim men saňa turetskiý liradam aýdyn ýa dollardam? Turetskiý lirada. Häzir 250-300 müň arasy bolady gde-to. Dollarda? Ýok, dollarda üýtgep otan. Ýok, dollardam şo şo 7-8 müň dollar. Öňem şondakdy, haz dollar prosto beýe çykdy, şo bir zat. Soň toýumda kim bolady? Farhad, Farhad Oraýew bolady. Bärdemi? Hawa. Ýok, bärde bol. Bärde Babuş bolady. Babuş bolady, ýa Bahram bolady, ýa Zafar bolady, kaýsyny özüň isteseň, oňa görä. Siz kaýsyny ýagşy göresiz? Maňa tapawudy ýok. Ýok, bardyr-a biri, şu ýagşyrak aýdar diýen. Maňa tapawudy ýok. Aýdyň, aýdyň, aýdyň. Aýdyň, Maňa aýdyň, aýdyň. tapawudy ýok. Aýdyň. Ýok, Jaň naprimer. aýtdyňyzda kamera arkasynda. Aýdyň, kaýsy Ýok, gara, naprimer, indi hazir Zafar Köýtendag tarapyň toýuny zat sowady, ýagşy sowady, owa. Bahram bilen Babuşam bizar tarapa zaýdady. Bahram mam ine Mary toýlaryny hem sowady. Zadam indi her kimiň özüniň stili bar. Oňa görä. O ile şu ýagşy, şu ýagşy emes. Nu только men Tursiýada hazir zady Babuşy beýeneme. Da. Babuşy beýeneme. Anda Babuş çaramyz toýuna problema. Tursiýada Babuşy beýeneme. Ýagşy aýdady, žiwoý aýdady, zaýdady. Sesi. Biýanklar hem žiwoý aýdady. Gürrüň ýok, ýagşy aýdady. Maňa, naprimер, Çisto özüň üçin. Zadym üçin babuş çağırardym. Boldy babuş çağıramyz da. Babuş çağıramyz a? Da, owa. Suw üçin menem suw sykaw. Kä bir wagt toýa barasan. Soň puluňy alyp bilmeýin gaýdasan. Owa. Mende boldy şoňa zat. Ýok boldy toýa barasan e soň kimden pul aljagyňy bilmisen bitte gep bardy. Bitte tamada aýdatdy. Başdaky gelen izzetimiz giden wagty hem bolsa dedi. Toýa gelen başdaky muzykantlar kanda izzetlep aýdyp çagyrdylar. Oo hoş geldiňiz, hoş geldiňiz, ine oturyň, gel içiň zada diýip. E giden wagty hiç kim muzykantlar bilen ilgilenmedi. Muzykantlara pul tölemelidi, u bu bu. Ýaman köp problema bolady şoňa kaza. Boladrandyr. No mende şunaka, например, men ne, например, alan toýum Siz indi sora aýdy gidin. Bar toýa baryp, pul alyp bilmeýin gaýdan wagtyňyz boldumy? Owa, boldy, amma ondaka emes, ondaka emes. Например, ine men kliýentlerim bilen başdan şuna gepleşemen hemme zady, do konca. Şunak şunak, ine şunça pul bar, şu wagtaça berip bilemen, muny ýam toýdan soň berip bilemen, ýa ýam bolmasa şo toý güni beremen. De, men, например, kliýentler, alan kliýentlerime şunak bir özüm уже ynanaman. Bilemen. Men men şo puly po-lýubomu alaman, düşündiňmi? E, toýda men olara azap berip, e, daway hasaplaşaly, daway ony edeli. Madem maňa şunça puluň kaldy, o erteň ofise geleseň özüň getirersen boldy. Haýsy taksitli hem barmy? Gözlerim. Например, onda men öýlenjek 250 müň manat, 250 Sen müň. hazyrdan bir e, asta-asta töläp başlap bileseň. Boladymy? Owa, например, ine hazır geldi, gepleşdi toýuna, diýelim ki 250 müň da TL. Owa. Owa, hazyrdan ödäp, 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 ödäp toýuna çenli hem bitirip biler. Ýok, unaka. Toýdan soňam prosta erteňsi ýa bir hepde şunaka inogda bolady. Indi bolady insanlyk haly ýetmedi ýa düşmedi ýa şo gün ina taklardan düşmedi zat etmedi düşündiň soň garaşasan insanlyk o hemme zady ýam zat etmeli. Ýamanly bu sudlaşyp zat bolmady. Ýok ýok. Nirde bar unaka zat? Bolmady. Unaka nirde bar? Ne bileyim ben. Menem intriga aktaryp mundaki ýüze keşbine düşsün diýen Maral. Maral toýdan puluny alyp bilmedi diýip. Ýok, ýok, unaka zat bolan ýok. Unaka zat bolmady. Kimiň duhy ýeter diýme. Gitdi indi şurdan. Ýa hem duhy hem bir ýana daňýa bu ýa Ýok, ýok, insanlykda owa. Hakyny ýemek. Mesele şu bolady. Toýda iň interesny bolan bak ýüzüň. Gelen duş geldiňiz bir slişkom interesny bir zat bolady bir aýdyp berseňiz toýda. Toýlarda iň interesny zat meniň üçin aslynda bu hiçem ne interesny zat. Näme, owa, zat etmeseler, naprimer, toýda içip uruş etmeseler boldy. Naprimer, owa, men içki wapşe zat edinmen. Karyşmanam, karyşmanam. Hiç bir toýuň içkisine karyşman özleri. Özüňizem araşmysyz? Gel bilen güwene bar Ruslan. Ýok, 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 ýok. Men men hiç. Waşe. Ýok, ýok. Men waşe hiç kaçan hiç kim aýdyp bilmez. Ýok, ýok, unaka zat ýok. Bitte toýda içmediňiz. Hiç. Hiç kaçanam. Prosta zat neme. Şuny zat etmeseler, içip izini bulaşdyrmasalar, zat bolady, ýagşy bolady. Interesnosy şu diýen zat etmeseler boldy. A tak toýlarda mende neme standart hemmesi. Barasaň, hemme zat men uje neme как tam organizasiýamy edip baraman özüm. Şu başda barandan ine gelinim çykdy, o etdi, bu etdi, şu, şu, şu hemme zat как положено saat saatyna, dakgasy dakgasyna hemme zadyny yza edip, işimi bitirip çykyp gaýdam. Uje siz üçin, uje muzykantlar üçin toý как будто zat dek, kän desem. Iň diýen interesny zat emes dorum. Şo bir gün kak, şo bir iş. Ýok, kara asl asyl olarak şonuňkideki düşünip bolar, tolko men her toýa zat etjek bolaman. Biraz Başga kene giý biraz. Nime etjek bolasy şo bir zat şo tans oýnat. Ýok, deýiş, şo bir tans emes, imенно şo bir tans oýnatmajak bolaman. Şo bir aýdymçylar aýdama, şo bir repertuaryňy aýtma, başga aýdym aýt bu gezek. Ýa değişdirip gel aýdymyňy, ina bu Karamarynyň toýy, bulara ina muny aýtmaly, bu Lebagyň toýy, muňa muny aýtmaly. Her kaýsynyňkyny zat edesen. Ýemekler, naprimer, her gezek, bu gezek bu sunum eden bolsam, indiki toýda başga sunum etjek bolaman. Meniň özüm içim kysady. Men o klient aýdada, Em boldy ine şunuň toýundaki tak bolsun diýdi, men şony istemän, şony farkly bolsun istemän, потому что meniň üçin interesno, düşündiňmi? Dogry, dogry. Men şolaryň toýuny ýagşy edesim gelýärdi, bilesiň, özümiň toýum tek-de, düşündiňmi? Dogry. Ýok, dogry aýdapsyz. Nesip bolsa. Ә sizem toý etmeli bize. Ýok bak. Ә siziň toýuňyzda kim organizator bolady? Barym özüňiz hä şuny gepleşä daway. Siz toý etseňiz toýuňyzda kim organizator ederdiňiz? Daway, haýdy bakalym. Haýdy gelsin. Men toý etsem, men öňünden hemme zady özüm organizować edemen. Ýok, ýok, ýok. Ýok. Bolmady indi kaçopsyz siz. I toýda bilesem şunuňki tekde. Ýok, ýok. Siz sorakdan kaçopsyz. Siz sorakdan kaçopsyz. Siz toý etseňiz, toýuňyzda kim organizator bolardy? Men пока ina tak ina. Barmy sizden başga şu işini çok Ýok, ine şonuň üçin aýdyp otman. Meselem, men özümiň toýuma birine inanyp bilinmen. Şto şu eder dep aýdyp bilinmen. Düşündik. O ýüzden hem her alan toýuma, naprimer, özemden edesim gelýär. Başgalaryň toýuny hem. Öz toýumy nesip bolsa, Hudaý etirse, aýdyp otman, öňünden hemme zat özüm organizować edemen. Hemme zat bolmaz dek, hemme boldy. Ýok, birine ynanasy polibom kime ynanasy şonda bir dostuňyzam, eneňizem, Dawlet emmiňizem. gelip durasan. Ýa men baraman salat bar ýa. Men seň toýuňda. Ýok, indi aýtjak bolsaňyz zadym şu, haý siz organizatora ynanmysyz toýuňyza. No polibom bir kime ynanasyz bolady, garyndaşyňmy, emmeme ynanaman, emmem çot ýaly barady diýip, naprimer da, kime ynanasyz? Ýok, onak. Birine ynanmysyz? Men nawerno zat edemen, kameraçylaryma ynanaman. Görseňiz. Hawa, kameraçylaryma. Kameraçylaryň swojski toý demep diýip içerler. Umydakeler, umydakelere nawerno ynanarman, потому что nawerno emes, wot umydakelere ynanaman, потому что olar özleri zat edediler, alyp çykadylar. Kameraçylar ýagşy da aslynda. Kameraçylar. Hiç unakan nedowolnyý kommentariý gelen ýok. Hiç, şu wagta çenli alyp bir bir ýani bir problema zat Wagty-wagtynda, aýy-aýynda, güni-gününde hemme zatlar kak položeno beriledi. Meselem, sizlerde studiýalarda kande zatmy? Kim boş bolsa şony alyp gidesizlermi ýa hemişe stabil işleýän adamlar barmy kameraçylarda? Stabilny adamlar bar. Intäk ýok. Stabilny belli işçiler bar, şolar gidedi. Kim boş bolsa diýä kamerany tutmaly. Ýok, ýok. Ty şto? Seniň toýuňda şonda etseler kanda bolady? Bar-a şonakan adam. Ýok, bar, bir sürü bar. Menem aýtdym-a toýlary ýagşy bilemen diýip. Garä şonuň üçin aýdýarman. Bar-a şoňa kim boş bolsa ol gelýär-de kamerany tutady. Garap duran. Özül kyzana garap kamera bar-da. Toýda giýewiň enesi ýok. Giýewiň enesini çekilmeýin, naprimer da. Şonka köp situasiýa boldy. Köp, köp, köp. Adamlaryň başga, naprimer, ekiplerde Allah korusun-da, şunaka toýlary ýitenler, zatlar ýam köp. Adamlar toýlary ýok, naprimer. Toý bolmakdan zada meni bu hem bolar. Mesela toý gutarady montaž edip tabşyrylmadyk. Ine şosy bar. I ortada toýuň ýok diýmse. Giýew bilen gelin aly uje beçe bolup otan soň kameraçy dedi haý eken nesip bolsa roddomdan çykaramok diýip ýençeni. Üçüsini bile çekip montaž edip paýlaşamok diýip. Serýozny zat bar bir tak gyz bar wot toýy boldy. Toýundan soň uje beçesi boldy beçesi uje nerdeyse beş ýaşyndanam ötdi i haly naprimer şo gyz toýy ýok naprimer ortada tolko ol bizerde emes. Ösenler. Hmm. E kız geçenlerde hem halym maňa soratranty. Toý e, diski ýok. Ýowa şo zat barmy, tanysamy zat men aýtdym, men bilmän. Ony toý toý eden wagt düşünmeli. Meniň üçin bar-a, toýda iň glawny puly kime ýatyrmasaňam bak, meniň pikirimçe. Toýda belki organizator çagyrmysan, emmeň organizator tutarsan, belki maşyn tapmysan, Emekiň maşynda Wolgasynda gelin maşyn bolar tapawudy ýok amma toýda kameraçyya pul berilmeli. Конечно. We normalny kameraçy tutulmaly meniň pikirimçe. Hawa. Çünki toýdan soň oturyp görjek bolasan ýok normalny zat ýok. Ýok. Nar çünki toýuň 10 müň 15 müň dollar berip toý edesen okey gitdi. Samyý важnyý zatlar birinji kameraçy, Kameraçy. ikinji neme toý salon tutjagyň gününe ýitirmin şo imенно isleýän gününe ýa aýdymçy. Aynen. Конечно, soň yzyna ýemek geledi. O уже geliniň o ihtiýaçlary уже o neme gelinlik, saç makiýaž уже. Onda siz hem birinji ýere kameraçyny koýasyz da? Конечно. Birinji ýere kameraçy. Meniň pikirimçe hem kameraçy. Bu seniň wsё şo bütün şonça hazyrlanyp edip taýynlyk gören zadyň nimşe desen kamerada göresiň a soňundan. Başga nirde görjek ony? Ýaman problema, ýaman ketde problema. Da, neçe? Düşünseňize toý gutarady soň ýa-da wideo ýok. Owa. Ýa-da zat ýok. Agtaryp ýörýän köp mümteki. Hiç unakan serdap bolmady. Hudaýa şükür. Hudaýa müňlerçe şükürler bolsun. Hiç undaka zat bolmasyn. Şonuň üçin her organizatorlara ynanyp ýürseler şol bolady soň. Özi neçde organizator bar bärde? E bar ey bir sürü bar nawerno hazir indi. Köp bar a? Hazir bar indi. Indi men size şundan çek şo wagtda men sizi tanaýan wagty na samom dele birinji sizdiňizmi şo? Hawa. Da? Azir şo ýerde arkaýyn ýakaňyzy açyp aýdyp bilersiz. Istanbulda birinji organizator mendim diýip da. Ýyllarca hem aýdyp gelip otman. Känip aýdyň. Halypa-kalyçka ýok. Dawaý aýdyň ortalygy garyşdyrjak bolupmy? Aýdyň kän Istanbulda birinji organizator men diýip. Hawa Istanbulda birinji organizator men. Muny hiç kim değiştirip bilmedi. Потому что Türkmen düğün organizasyon dep birinji açan men. Muny rahat gönül bilen aýdyp bilemen i hiç kimem muňa inkär edip bilmedi. Bärini koýumyz. Koýmaly. Bärini koýumyz. Näme üçin? Ýa ştkedapman, ýa ştkedapman. Maral apa, spasibo geleniňiz üçin. Saňa spasibo. İyi ki tanyşdyk. Men hem iyi ki tanyşdym. Birinji gezek tanyşmamyz dogrymy? Owa. Dogry. Hala 2-3 saat boldy. Bärini kes. Mugt toý meke alyp beremen diýen ýerini koý. Boldy, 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 boldy. Boldy. Anlaşdyk, anlaşdyk, tanışdyk. Ýok, gerekmez, gerekmez. Menden. Ýa, ýa, spasibo apa geleniňiz üçin. Ne demek. Memnun oldum. Menem. Soňky gezek motiwasiýa, bitte söz. Bitte söz. Diňe öňe. Özüňize ýagşy garaňlar. Doğru. Пока.